Assalamu alaikum hormat adamlar. Garaşdaz. Baqy tarap yurdumuz waqy täzellikler bu habarlarla tanıştıran Watan habarlar gepleşmede başlayas. Şuun hormat prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Aşgabat şäheriniň hemde welaýatlaryň häkimleriniň gatnaşmagyny sany ulga markaly iş maslahatyny geçirdi. Ona yurdumyzda durmuş ykdysadyny ösdürmek maksatnamalaryny ýerine ýetirişini, Türkmenistanyň mukaddes garaşlygynyň şanly 30 ýyllygyny bayram etmäge taýýarlyk görülüşini, mögtümlerin owa hujulyk işleriniň guramaçylykly geçirilişine degişli meseleler garaldy. Hormat prezidentime sanly ulga markaly geçirilýän iş maslahatyny açyp, ilki bilen Aşgabat şäheriniň häkimi Gannymowa söz berdi. Häkim paýtagtymdaky işleriň ýagdaýy hemde ödürli maksatly desgalarda alınıp barýan gurulşyk işleriniň depkinleri, şäheri mundan meýlekde toplumlaryň awadanlaşdyrmak boýunça görülýän çäreler barada hatabat berdi. Şeýlekem häkim paýtagtymyzda Köpetdağın gödül künjeginde gurulşyga alınıp barýan Günnogoryň beýik akıllary Magtymly Pragynyň ýadgarlyklar toplumyna işleriň barşy barada hatabat berdi. Şonuň ýalyda şanly sene watanymyzyň mukaddes garaşlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli dawarlara, halk maslahatynyň mejlisine, rähmetde tapawutlaryň raýatlary döwlet ýylaklary bilen ýylaklamak dawrasyna taýýarlyk görüşi barada hatabat berildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzyň baş şäherine işleriň alınıp baryşyna, durumçy ykdysady, ulug aragatnaşyk, injener texniki, bilik we ekologiýa taraplaryny gözeňde tutup, hemme taraplaryň çemleşmegiň zerurdygyny belledi. Kurulýan desgalar Aşgabatyň häzirki zaman binagarlyk keşi bilen sadaşyk utgoşmalydyr. Bu ýerde odur gurulan binalar şäher gurşawy bilen sadaşmalylar. Milli liderimiz bular barada aýtmak bilen paýtagtymda amala aşyrylýan giňerimli şäher gurulşyk maksatnamasynyň ýöňünde goýulan wezipeleriň, innowasiýon esasy, ýöňdebarjy tehnologiýalaryň we işläp taýýarlamalaryň dünýäniň hemde ýurdumyzyň iň oňa tejribesiniň işin ulanmagy bilen çözülmegine gönükdirlenigini belledi. Şunun bilen baglanykda döwlet başlarymyz desgalaryň gurulşyklaryny bellenlen möhletde we ýokary hil derejesinde tamamlamagyň möhümdigini aýtdy. Arkada prezidentimiz akyllar şahyrymyz Magtymly Pragynyň garaşsyz döwlet, erkinlik, insanperwerlik hakyndaky arzuw islegleri bugün ajaýyp döwrümizde hasyl boldy diýip belledi. Dana Pragynyň çoňur pekin paýgazyna ýorulan kämil many mazmunly goşgulary halkymyzy halal dähmede, bilint maksatlara uruklandyrmakda bagatyny ýetip bolmajak hazynadyr. Hormat prezidentimiz bular barada aýtmak bilen beýik akyllar şahyr Magtymly Pragynyň heýkeliniň we onuň ýanyjyk ýerleriniň awadanlaşdyrylyşynyň häzirki zamanyň ötün binagarlyk çözgütlerine laýyk gelmelidigini belledi. Şunna ekologiýa meselelerine möhüm ähmiýet berilmelidir diýip döwlet başlarymyz bu wagtda degişli tawşyklar berdi. Hormat prezidentime de Türkmen halkynyň beýik akyllary Magtymly Pragynyň ýadgarlyklar toplumynyň onuň doglan günüň 300 ýyllygyny dawrany bellemäge taýýarlyk görýän döwürde şeýlegem Türkmenistan paragatçylyk we anaşmagyň watançylary bilen geçýän we ata watanymyzyň beýik garaşdyrlygynyň şöhratly 30 ýyllyk seneti bellenýän ýylda bu ýadgarlyk toplumynyň açylmagynyň aýratyn ähmiýeti, many mazmuny iýdigini belledi. Şoň göräde ýadgarlyklar toplumynyň açyş dawrasyna giňişlerin taýýarlyk görülmeligini belläp, hormat prezidentimiz häkime bir näçe anyk tawşyklar berdi. Döwlet başlarymyz ata watanymyzyň mukaddes garaşlygynyň şöhratly 30 ýyllygyny bayram etmek baradaky meselege geçip, meýilleşdirilen ähli bayramçyk çärelerini taýýarlamagyň we geçirmegiň ýokary guramaçyk derejesini üpçün etmegiň zerurdygyny belledi. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz Aşgabat şäheriniň häkimine bir näçe anyk tawşyklar berdi. Soňra Ahal vilayatynyň häkimi Gurbanow şu günler vilayatda owaglyk teňkalarynyň guramaçylykly we netijeli ulanmagy bilen paýta ýygymy, owçanyň ýapragyny düşürmek işleri hemde güýlük bugday ekşi alınıp barýan owetanagy toplumyna işleriň ýagdaýy barada hatabat berdi. Şunun bilen bir hatarda Türkmenistanyň beýik garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygyna hemde halk maslahatynyň mejlisine taýýarlyk görülüşi, şeýlekem ulanmagy tawşyrylmagy gözeňde tutulan desgalarda gurulşyklaryň barşy barada hatabat berildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, dänäniň geljekki bereketli hatyrynyň ödeni bolan bugday ekşiniň hemde ihlas siňdirilip ýetişdirilen bol hatyry bereketli ýetkisiz ýygna almak üçin paýta ýygyn möwsüminiň depkinlerini güýçlendirmegiň wajypdygyny belledi. Hormat prezidentimiň belleşýäli we möhüm möwsümleri üstünlikli geçirmek maksady bilen hemme degişli meseleleriň öýe wagtyna çözülmegi bir gözegçilikde saklanmalylar. Dol kuwatyna ulanmaly, owaglyk teňkalarynyň ýygyderli işledilmegini hemde olara hyzmat edilişini üpçün etmek zerurdyr. Ýygnalan agaltyn hasylyny taklamak üçin kabul ediş karmanxanalarynyň we paýta saraýjy kerhanalaryň taýyk işlemek boýunça degişli derejede çäreler görülmelidir. Şoň bilen bir hatarda döwlet başlarymyz beýleki owag wekilleriniň ösürilip ýetişdirilişine de üns berilmeligini belledi.
Hormat prezidentimiz vilayeti durumçy ykdysadyny ösürmegiň ileri turýan uglaryna öňe çekip, bina edilen ähli desgalaryň öz wagtyna we ýokary hilli ulanmaga berilmegini hemde ata watanymyzyň büyük garaşdyrlygynyň şöhratly 30 ýyllyk senesi münasibetli dawarlara we halk maslahatynyň şany sene başlanýan meclisine ýokary derejede taýýarlyk görülmegini üpçün etmek babatda häkime bir näçe taşyklar berdi. Soňra Balkan vilayatynyň häkimi Atakalliýew vilayatda alınıp barýan işler güýlük bugdaýyň ekşini agriten kadra laýyklykda geçirmek boýunça ýerine getirilen çereler barada hadabat berdi. Şeýlekem paýta ýygyn mövsüminiň depkinleri barada hadabat berildi. Mövsümde kombaynlar hemde çiğmali harmanxanalara we paýta rasyjy kärhanlara daşamak üçin awtolog temkeleri işin ulanýar. Şeýlekem guruluşga alınıp barýan deskalardaky işleriň ýagdaýy ata watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şöhraty 30 ýyllyk münasibetli bayramçyk çärelerine hemde ýurdumyzyň we halkymyzyň durmuşyna aýratyn ähmete ýe bolan halk maslahatynyň meclisine taýýarlyk görüşi barada hatabat berildi. Hormat prezidentime hatabat dinläp, o wetnagat ulgamyny alınıp barýan işleriň ähmetini belledi. Şeýlekem döwlet başçylaryny bugdaý ekşiniň we agaltyny hasylyny ýygnap almagyň, ýokary depkinlerini saklamagyň, bu mövsümleri belirlenen agrotehnik möhletde tamamlamagyň wajypdygyny belledi. Şunda obagjyk temkelerini we gurallaryny netijeli bolmak bilen bir hatarda ekrançylaryň hemde mehanizatorlaryň netijeli ähmet çekmegi we din jalmagy, olary derur serişleri bilen dolu meçberde üpçün etmek üçin hemme şertler döretmek esas talap bolup durýar. Döwlet başçylarymyz bular barada aýtmak bilen vilayatyň häkimine bir näçe degişli tawşyklar berdi. İşleriň ýokary hilini berja etmek we bina edilen durly maksatly desgalary öz wagtyna ulanmaga tapşyrmak hemde Türkmenistanyň büyük garaşdyrlygynyň şöhraty 30 ýyllyk şany senesi münasibetli dawarlara we taryhy häkimete bolan halk maslahatynyň meclisine toplumlaryň taýýarlyk görmek babatda häkime anyk görkezmeler berdi. Soňra Daşoğlu vilayatynyň häkimi Nazar Muradow vilayatda işleriň ýagdaýy, alınıp barýan mövsümleriň obagjyk işleri, şol sanyna güýlük bugdaý ekşiniň barşy hemde yerli toprak kuwa şertleri nazara alınıp 15 sentýabrda badalga beriljek agaltyn ýygymy mövsümine taýýarlyk görüşi barada hatabat berdi. Ata watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şöhraty 30 ýyllyk senesi münasibetli dawarlaryň ýokary derejesini üpçün etmek boýunça maksady laýyk çäreler görülýär. Türkmenistanyň halk maslahatynyň meclisine guramaçylykly taýýarlyk görülýär. Hormat prezidentime hatabat dinläp, ýurdumyzda adyk bolşugyny üpçün etmekde o wetnagat bugdagyny ösdürmegiň ähmetini belledi. Hemde ekşi mövsümini degişli hil derejesinde we amatly möhletde tamamlamak üçin onuň depkinlerini güýçlendirmegi taşyrdy. Geljek ýylyň bereketli hasylyny almak şu işleriň geçirilişiniň hiline baglydyr. Şeýlekem güýlük bugdaýyň göýgör çalynan maýsalaryna iýdegi agrotehnik kadrary pugta berja etmek bilen ýerine getirmäge aýratyn üns berilmeliler. Döwlet başçylarymyz meýdanlarda geçirilen gowuça hasylyny guramaçylykly we ýetkisiz ýygnap almak, onuň saklanşyny, öz wagtyna gaýtadan işlenmegini hemde vilayatyň obagjyk önümlerini öňürjüriň şertnamanyň borçnamalaryny ýerine getirmegini üpçün etmek üçin bar bolan ähli serişleri gönükdirmekde anyk çäreleri görmegi taşyrdy. Hormat prezidentime halkymyzyň abadançylygy barada kaladanyň Türkmenistanyň ähli kunjoklaryna gaýdanlandyrylan giňerimli özgörtmeleriň ileri turýan urudygyny belläp, ýerlerde adamlaryň ýaşaýyş durmuş şertlerini gowlandyrmak baradaky meselleri hemişe üns merkezinde saklamagyň zerurdygyny aýtdy we bu babatda degişli tawşyklar berdi. Döwlet başçylarymyz vilayatda täze guruluşlardaky işleriň ýagdaýy, şeýlekem ata watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk bayramyna hemde şany sene münasibetli halk maslahatynyň meclisine taýýarlyk görmegiň barşy bilen gyzyklanyp, häkime bu babatda degişli görkezmeler berdi. Soňra Lewap vilayatynyň häkimi Amangelliýew vilayatda ýerine getirilen obagjylyk işleri, şol sanyna bugdaý ekşi we paýta ýygyn mövsümleriniň depkini, bu mövsümleri guramaçykly geçirmek, tenkalaryň bökdünsiz işledilmegini üpçün etmek hemde ekrançylaryň we mehanizatorlaryň netijeli ähmet çekmek üçin şertleri döretmek boýunça durumçy geçirilen çäreler barada hatabat berdi. Şeýlekem mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllygyny münasip garşylamak we halk maslahatynyň meclisine taýýarlyk görmek boýunça görülen çäreler barada aýdyldy. Hormat prezidentime hatabat dinläp, ekrançyk meýdanlaryna agrotehnikanyň kadrlarynyň we düzgünleriniň berja edilmegi bilen ähli işleri ýerine getirmegiň möhletini hemde hilini ýerderli gözegçilikde saklamagyň zerurdygyny aýtdy. Döwlet başçylarymyz güýlük bugdaýyň, gowuçanyň we beýleki obagjyk ekinleriniň hasylygyny ýokalandyrmak maksady bilen bu ekinleri ösürip ýetişdirmäge almy taýdan esaslandyrylan çemeleşmäniň giňden ornaşdyrylmagynyň wajypdygyny belläp, häkime degişli tawşyklar berdi. Şeýlekem döwlet başçylarymyz bina edilen desgalaryň guruluşynyň hiline we belirlenen tertibe laýyklykda ulanmaga tawşyrylmagyna pugta gözegçilik edilmeligini belledi.
Hormatly prezidentimiz garaşdyrylygymyzyň şanly 30 ýyllygynyň bayramçylygyna hemde halk maslahatynyň meclisine ähli taraplaryň taýýarlyk görmeligine öňe çekip vilayatyň häkimine degişli görkezmeler berdi. Soňra Mary vilayatynyň häkimi Anna Berdiýew vilayatda işleriň ýagdaýy, şol sanna güýlük bugdaý ekişiniň we paýta ýygyn mewsimining barşy, owozlyk tenkalarynyň we injamlarynyň büýükdensiz işledilmegini üpsün etmek babatda alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Şeýlekem bina edilen deskalardaky gurulşyk işleriniň depkini Türkmenistanyň halk maslahatynyň nobatdaky meclisine ata watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň ýakynlaşyp gelýän şöhratly senesi münasibetli dawralara taýýarlyk görülüşi barada hatabat berildi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, babaday hanlary dirur meçörde tokum, dükün, suw bilen üpsün etmek bilen birlikde ekiş bilen baglanşykly ähli meselleri bir gödekçilikde saklamagyň zerurdygyny bellädi. Döwlet başçylygymyza paýtanyň biziň milli baýlygymyzdygyny bellep, vilayatyň häkimine ýetişdirilen goguçy hasylyny öz wagtynda we ýokary hil derejesinde ýygnap almak hemde onuň zerur derejede saklanmagyny üpsün etmek üçin ähli serişdeleri we güýçleri gönükdirmek taşyrdy. Bugdaý ekişine we agaltyn ýygyn mewsiminde owozlyk tenkalaryny netijeli ulanmalydyr. Tenkalaryň zerur ulanyş ýagdaýyna saklanmagy hemde ýerlerde olar degişli hyzmatlar üpsün edilmelidir diýip milli liderimiz aýtdy. Şeýlekem döwlet başçylygymyň häkimi vilayatda mukaddes garaşdyrylygymyzyň şanly 30 ýyllyk münasibetli dawralara hemde gün tertibine ýurdumyzda bundan meýlekde gülledi besdirmegiň möhüm meseleleri giýdiljek halk maslahatynyň meclisine taýýarlyk görmegi üpsün etmek taşyrdy. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň ähli sebitleriniň oýsanagy toplumynyň öňünde durýan, ileri turýan wezipeleriň çözülmeligine öňe çekip, öňümçige öňde barjy owozlyk tehnologiýalaryny we puwdoklyň ilmiň gazananlaryny işiň gornaşdyrmagyň, owozlyk ekinleriniň ýokary hasyl berýän görnüşlerini döretmek maksady bilen ýerli toprak howa şertlerini nazarda tutup, seçkiçilik işini höwüstendirmegiň ähmiýeti barada aýtdy. Şeýlekem döwlet başçylygymyz iş maslahatyna gatnaşyra gizlenip, garaşdyrlyk bayram münasibetli bayramçyk çärelerini ýokary derejede geçirmek üçin taýýarlyk işleriniň depkinlerini hassa güýçlendirmegi taşyrdy. Hormatly prezidentimiz sanly ýolgam arkaly geçirilen iş maslahatyny jemläp, oňa gatnaşanlara ýöňde goýulan jogapkärlik wezipeler çözmekde uly üstünlikleri arzu etdi. Şugun, Ministrler Kabinetiniň ýurdumyzda şu ýylyň 8 aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijelerini başlanyp geçirilen meclisinde hormatly prezidentimiň öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmeň uğurlaryna başlanan maslahatlar geçirildi. Olaryň marşyny watanymyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygy bellenilýän ýylda ýurdumyzda ösdürmeň möhüm meseleleri boýunça pikir alşmalar boldy we milli liderimiziň öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmeň uğurlary ketgitdenildi. Milli Geňeşiň meclisiniň ýolbaşçylaryny hemde deputatlarynyň gatnaşmagyna geçirilen maslahaty hormatly prezidentimiň başlangyjy boýunça döwletimiziň demokratik hukuk we dünýäwi esaslarynyň berkidilmegine, iqtisadyýatyň ýokary ösüş tepkileriniň üpçün edilmegine, halkymyzyň durmuş derejesiniň ýokarlanmagyna gönükdirilen giň öçürli özgörtmeleriň kanunçylyk bünýadyny berkitmek bilen baglanşykly meseleler üstürildi. Maslahatda hormatly prezidentimiň durmuş iqtisady özgörtmeleri ilerletmeň bäkfidini milli kanunçylygy kämilleşdirmek, hemde täze kadrlaşdyrjy hukuk namalaryny işläp taýýarlamak we halkara gatnaşyklaryň kanunçylyk bünýadyny puturlandyrmak boýunça meclisiň işini işleňleşdirmeň zerurdygy bellenip geçirildi. Deputatlar jemgyýetçilik wakalarynyň jümmüşine bolmalylar. Halkymyzyň oňuň çözgütleri we özgörtmeleri bolan isleýlerini işçiň öwrenmeliler. Maslahaty bular barada durup geçilip, şeýle işleri alyp barmaň uly ähmiýetini ataldy hemde bu orada ýerine ýetirmeli işler boýunça pikir alşyldy. Şeýle maslahatda döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň çäklerini meclis tarapyndan öňde goýulan möhüm wezipeler nazara alınıp, durmuşa geçirilen işleriň üstüne durup geçirildi. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalarynyň gatnaşmagyna geçirilen maslahatda hormatly prezidentimiň bu dödümiň işini hasam kämilleşdirmek, oňa halkara tejribesini işçiň ornaşdyrmak boýunça beren anyk tawşyryklaryny ýerine ýetirmeň uğurlary aral maslahatlaşyldy. Şeýle döwlet başçylygymyzyň halk maslahatynyň meclisine taýýarlyk görmek, onuň işini ýokary derejede guramak barada görkezmelerini öňe çekilip, bu orada ýerine ýetirilmeli işler boýunça pikir alşyldy. Çykyşlarda kanunçylyk taýdan gollugyň döwletimiziň durmuş iqtisady wezipelerini çözmekde netijeli gural bolup durýanlygy bellenilip, geljekde de alınıp barýan işleriň halkymyzyň abadançylygynyň ýokarlandyrylmagyny we jemgyýetimizde demokratik ýolgulary berkarar edilmegini gönükdirilmeligini ýokdaldy.
Daşary işler ministrligine geçirilen maslahatda şu ýylyň ýanwar-awgust aýlaryna amala aşyrylan işlere serf alındy. Bellenşýaly garaşly döwletimiziň daşary syýasaty, odalykçy ýaly beýtaraplyk parahatçylygy söýmek, hoş niýetli goňşulyk we özara bekbetli hyzmatdaşlyk ýolgalaryny berk ýerme arkaly amala aşyryldy. Türkmenistanyň bire hormat goýmak, ynançmak, hoş niýetli goňşulyk we halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ul üns berýänligi barda edilip, bu işler mundan beýlegem netijeli ösdürmeň ähmiýeti bardy durup geçildi. Milli liderimiz Daşary işler ministrliginiň uğru boýunça netijeli döwlet gatnaşyklary putulandyrmaga ýardym edýän ýetgiderli duşuklaryň ähmiýetini bellädi. Döwlet başlanymyz özara gatnaşyklaryň möhüm uğurlary boýunça ýetgiderli pikir alşmak, şol sany sevit we halkara ähmiýetli çäherleri geçirmek, olaryň ýokary guramaçylyk derejesini öpçün etmek meselelerini aral maslahatlaşmak maksady bilen Daşary işler ministrlikleriniň arasynda syýasy maslahatlaşmalary ýetgiderli geçirmek wajypdygyny aýdyp anyk tawşyryklar berdi. Maslahatda bular bardy giňişleýindirilip geçilip, ýerine ýetirmeli işler boýunça pikir alşmalar boldy. Bir näçe teklipler dinlenli. Iqtisadiýet, maliýe we bank ulgamynyň, şerde ýokary gödegçilik idarasynyň ýolbaşçylarynyň we işgärleriň gatnaşmagyna geçirilen maslahatda, ýurdumyzda şu ýylyň ýanwar-awgust aýlaryna amala aşyrylan işleriň netijeleriniň, iqtisadiýetimiziň puwdoklaryna durnukly ösüş depkiniň saklanýanyny äşkär edendigi, watanymyzyň iqtisad kuwatyny we bätleşik ukyplygyny ýokurlandyrmaň ýoluny öňe tarap ädimleriň ädilenligi, milli iqtisadiýetimiziň esas ulgamlarynyň we puwdoklarynyň durnukly ösýänligi bellenli. Maslahatda Ministrler Kabinetiniň 10 sentýabrda geçirilen mejlisinde hormat prezidentimiň ýurdumyzyň döwlet budjeti boýunça teklipler taýýarlap, ony Ministrler Kabinetiniň garamagyna bermek, baş maliýe meýilnamasynyň taslamasyny geljek ýylda aýlyk haklarynyň, pensiýalaryň, döwlet kömek pullarynyň we talip haklarynyň ortaça 10 götürüm köperdilmeginiň gözüňde tutulmalygy bardy beren tawşyryklarynyň uranyp, ýerine ýetirmeli işler dogrusynda pikir alşmalar boldy. Milli liderimiz iqtisadiýetimiziň ýagdaýyny seljermegi dowam etmek hemde emele gelýän ýagdaýlardan uguralyp ýurdumyzy durmuş ykdysadyny ösdürmeň garaşylýan netijelerini anyk keskitlemek bardy beren görkezmeleriň ähmiýeti bardy, durulup geçildi. Bellenşýaly bu işler şol bir wagtyň özünde döwletimiz ösdürmek boýunça kabul edilen maksatnamalaryň ýerine ýetirmek wagtynda wajypdyr. Munyň öňde dünýä ykdysadyýetyny emele gelen ýaramad ýagdaýlaryň ýurdumyzyň ykdysadyýetyne ýetirýän täsirini gysga we orta möhletde adatmaga mümkinçilik berer. Çykyş edenler hormat prezidentimiň döwlet budjetiniň girdejlerini artdyrmak üçin werur çäler görmegi, kabul edilen maksatnamalary maliýeleşdirmeň goşmaça çeşmelerini gözlemegi, öňde durýan işleriň möhüm uğurlarynyň hataryny keskitdenligini belläp, bu uğurda maksatnamalaryň işler alyp barmagy we ilkinji nowatda döwlet serişçileriniň möçberlerini hemde onuň netijeli peýdalanşyna berk gödegçilik ýoly goýmagy tapşyrmagynyň uly ähmiýetligini ünit çekdiler. Şunun bilen maglykda alınıp barmaly esasy işler boýunça bir näçe teklipler dinlenli. Maslahatyň dowamyny döwlet başlanmysyň bular wagtda öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek çäler bardy pikir alşylyp, teklipler aýdyldy we işler ýerine ýetirmeň anyk ugurlary keskitlenli. Ýangyç energetik toplumynyň işgärleriniň gatnaşmagyna geçirilen maslahatda oňa gatnaşyjylar hormat prezidentimiň ýurdumyzyň Neft-gaz toplumynyň puwdoklaryň idaralarynyň işini mundan beýlegem kämilleşdirmek boýunça beren anyk tawşyryklaryň üstüne durup geçdiler. Milli liderimiz bu uğurda öňde durýan anyk wezipeler bardy aýdyp, neftiň çykarylýan möçberlerini artdyrmagyň, nefti gaýtadan işleýän kärhanlaryň dolu güýjüni iş edilmeginiň, suwuklandyrylan gazyň we beýleki önümleriň öndürilýän mukdaryny köpertmeň werurdygyny ünit çekdi. Döwlet başlanmada bu uğra değişli ilmi düzümlörün vekillerin gatnaşmagyny alimler bilen birlikde maslahat geçirip, bar bolan meseleleri aral maslahatlaşmak, neftiň baý gorlary boýunça geljek ulkänleriň mümkinçiliklerini seljermek. Şeýle Türkmen Geologiýa Döwlet Korporasiýasynyň we Türkmen Neft Döwlet Konserniň öňünde durýan wezipeler ýerine ýetirmek bilen baglanşyk meselleri aral maslahatlaşmagy tapşyrdy. Milli liderimiz neft gaýtadan işleýän kärhanlary döwrüwaplaşdyrmagy döwlet tarapyndan gollaw berilýändigini belläp, olar dolu güýjüni işletmek bilen baglanşyk meselleri değişli derejede çözmek bardy görkezmeler berdi. Neft-gaz toplumyna maýy goýumlaryny çekmek boýunça işler işçileşdirmeň zerurdygyny ataldy. Maslahatda hormat prezidentimiň beren bu tawşyryklarynyň uranyp, olar ýerine ýetirmek üçin amala aşyrmaly işler aral maslahatlaşyldy. Çıkışlarda ýurdumyzyň energiýa serişçileriniň eksportyny diversifikasiýalaşdyrmak ornuny milli liderimiň öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek boýunça giňişleýin pikir alşyldy we degişli teklipler orta atyldy. Maslahatda gatnaşyjylar işlemäge dördüp berýän hemme amatly şertler üçin hormat prezidentimiň tüýsürekden hoşarlyk bildirip, ýurdumyzyň ýangyş energetika strategiýasyny üstünlükli durmuşa geçirmek ornuny tagalalaryny gaýgyrman zähmet çekip, milli liderimiň öňde goýan wezipelerini awry bilen ýerine ýetirjekdiklerini ynandyrdylar.
Medeniyet, synugot, dörüjülük, habar elçilerinin yol başlarının bokun ermelerini atlaşmağına geçilen maksadım. Hormatly prezidentimiň 2021-nji ýylyň 8 aýynda alınıp barılan işlerinin jemlerini başlanyp geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek üçin şäherler kesgitdime başlandy. Maslahatçı döwlet başlarymyň durmuş ugurly döwlet siýasatynyň möhüm bölegi hökmüne ketgitdirilen medeni durmuş ulgamy ösürmeň berurdugyny belläp, beren bir näçe anyk tapşyryklaryň ähmiýeti bellenildi. Teleradio ýaýlymlarda watanymyzyň beýik garaşlygynyň şöhraty 30 ýyllyk şanly senesini, döwletimiziň beýtaraplygyna başlap, gowy we täsirli gepleşikleriň taýýarlanmalygyna, öwrüji we gyzykly gepleşikler köpräk goý bermeň wajypdygyna, teatrlarda merdany halkymyzy şöhratlandyrýan täze sakny eserleriniň goýulmalygyna, häzirki döwrüň ruhuny laýyk gelýän joşgulu aýdymlaryň dördülmeligini üns şekilli. Maslahatyň dowamyny milli liderimiziň ykdysadyýetimize sany ulgamy ornaşdyrmak boýunça geçirilýän işleri düşündirmek bilen düýpli meşgulanmaň wajypdygyny belläp, bu wagtda beren degişli görkezmeleriniň ähmiýeti hem aýratyn nykdaly. Halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagyna ýurdumyza amal aşyrýan beýik işler wasp etmekde we dünýä ýaýmakda ulgamyň işgärlerini aýratyn orun degişdir. Maslahaty ýurdumyzda bu ulgamy ösürmeň maksatnamalarynyň ýerine ýetiriş bardy, hasabatlar dinlenli. Belenşýär medeniyet ulgamynyň edarlarynyň işine sanly ulgamyň mümkinçilikleri barha işin ornaşdyrylýar. Türkmenistanyň garaşlygynyň 30 ýyly münasibetli çäler geçirilýär. Maslahaty edilen çykyşlarda watanymyzyň garaşlygynyň şanly 30 ýyllyk senesini medeni çäler ýokary derejede taýýarlamaň wajypdygyny nykdaly. Bu wakanyň taryhy ähmiýetini açyp görkezýän teleradio gepleşiklerini we medpuat makalaryny taýýarlamak boýunça teklipler dinlenli. Çykyşlarda milli liderimiziň beren tapşyryklardyr görkezmeler esasyny şol ugurlarda alınıp barylmaly işler boýunça pikir alşyldy. Hemde işleri ýerine ýetirmeň ýollary maslahatlaşyldy. Çykyş edenler döwlet başlarymyzyň tapşyryklarynyň degişli derejede ýerine ýetirmek uğruna ähli tagalalarynyň gaýgyrmajakdyklaryny ynandyrdylar. Owy hyjylyk ulgamynyň ýolbaşçylary we hünärmenleri hormatly prezidentimiň ýurdumyzyň durmuş ykdysady ösüşiniň şu ýylyň 8 aýyna gadalynan netijelerini başlanyp geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde beren görkezmelerini berja etmek baradaky meseleri maslahatlarynyň esasy gün tertibine girdiler. Belenşýärliki äder möhüm mewsim, paýta ýymy we buğday ekiş başlandy. Bu işler ýokary derejede guramaçylykly geçirmek möhümdir. Döwlet başlarymyz owy hyjylyk önümlerini öndürilýän meşhuryny köpeldim. Daşary ýurtlardan getirilişini adatmaň, şonuň ýalym içerki bazarlarymyzy özümizde öndürilýän önümler bilen üpçün etmeň berurdugyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda mallarçylyk ösdürmek we mallaryň baş sanyny artyrmak boýunça da berur çäler görmek tapşyrdy. Owy hyjylyk toplamynyň ýolbaşçylarynyň we hünärmenleriniň maslahatyny döwlet başlarymyzyň beren tapşyryklaryny berja etmeň ýollary kesitlenip, olar boýunça ýerine ýetirilmeli anyk wezipeler bellenli. Maslahatyň dowamyna ýurdumyzda mewsimleýin owy hyjylyk işleriniň alınıp baryşy baradaky maglumatlar dinlenli. Döwlet tarapyndan bellenýän wezipeler ýerine ýetirmeň ugurlaryny milli liderimiziň taýýarlary netijesinde satyn alynýan kuwatly tehnikalaryň hyzmatlarynyň peýdalanmaň oňy netijeler berýänligi kanagatlanma bilen nykdaly we munyň üçin hormatly prezidentimiz tüýsürekden çykýan hoşalyk sözler aýdyldy. Berkarar döwletimiziň bagtyalyk döwrüne ýurdumyzyň sowda, dokma we hyzmatlar ulgamynyň işi talap alayt derejede ýola goýulýar. Amal aşyrylýan giň möçürli özgertmeler maksatnamasyny ýurdumyzyň telekeçilerine möhüm orun degişlidir. Ministrler Kabinetiniň 2021-nji ýylyň ýanwar-awgust aýlaryna ýerine ýetiren işleriň jemlerine başlanyp geçirilen mejlisinde hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow kiçi we orta telekeçilik gollamak, milli ykdysadyýetimiziň hususy böleginiň ösürmegine ýardam bermek, häzirki zaman işe urluk ulgamyny döretmek, daşyndan ýetirilýän harytlaryň orun tutýan bu eksport ugurly önümçilikleriň möçürlerini artdyrmakda usuliýet gollawyny bermek, şeýle harytlary ýerlemeň täze bazarlaryny we usullaryny gözlemege ýardam bermek boýunça işleri dowam etmek barada görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiň beren görkezmelerdir tapşyryklaryny berja etmek maksat bilen baglanyşykly edilen çykyşlarda bir näçe teklipler aralyp maslahatlaşyldy we ýerine ýetirilmeli wezipeler kesitlenildi. Belenşýär ykdysadyýetimiň ähli ugurlaryny alınıp barýan işler häzirki döwrüň ösen talaplaryna we halkara ölçeglerine dogry kowap gelmeliler. Şeýlelikde ýerine ýetirilýän işler ýygydirli kämilleşdirmek maksat bilen oň häzirki zamanyň ösen tejribeleri, täzeçil tehnologiýalar, şol sanly ulgamlar işiň ornaşdyrmalylar. Munyň öňünde häzirki döwrüň esas talaplarynyň biridir. Şoňa rady maslahatda milli liderimiziň ýygydirli talap edişýäli, işleri iň döwür wap derejede guramagy şartlandyrmak baradaky tapşyryklaryny ýerine ýetirmek boýunça pikirler we teklipler aralyp maslahatlaşyldy.
Guruluşyk, energetika we synagat önümçülük toplamy milli ykdysadyetimiziň möhüm uğurlarynyň hataryna durýar. Bu ulgamda alınıp barlayan işleriň netijeliginiň ýokurlandyrylmagy ykdysadyetiň kuwatlanmagyna bolşaly, halkara hyzmatdaşlygynyň işçiňleşdirilmegine de ähmiýetli bolup durýar. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň guruluşyk energetika synagat önümçülük ulgamlary Aşgabat şäher häkimliginiň degişli düzümleri sağlaşykly ösýän uğurlara uruly. Belenşi al-Hatabat döwründe durly makfatly binalaryň we deskalaryň bir näçetem ulanma berildi. Mälim bolşýar hormat prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň 10-njy sentýabryna geçirilen mejlisinde 2022-nji ýyl üçin maýa goýun maksatnamasyny taýýarlamagyň berurdugyny üns çekip, geljek ýylda ýurdumyzda guruluşyk işleriniň möçberiniň düýpli artjakdygyny belledi. Hem de guruluşyk senatynyň ösdirilmegini, täze önümhanalaryň hemde kärhanalaryň guruluşygyny aýratyn üns bermegi tapşyrdy. Guruluşyk toplumynyň berurluklaryny doly derecede üpçün etmek üçin ähli önümçülük düzümleriniň sağlaşykly işlemegini kazanmak berurdur diýip döwlet başlamy aýtdy. Şeýle ýaşaýyş jaýlarynyň, döwrwap şäherçeleriň, durmuş makfatly deskalaryň aýratyn ahal welaýatynyň täze dolanýyş merkezine meýilleşdirilen deskalaryň guruluşy boýunça işleriň depkini güýçlendirmegiň möhümdigini üns çekildi. Milli liderimiz ýurdumyzyň içinde energetika halkasyny döretmegiň, Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik geçirji ulgamy gurmak işini dowam etdirmegiň berurdugyny ýakydy. Hormat prezidentimiz guruluşyk we senat budaklaryny uly meşhurdy maýa goýunlarynyň çekilmeginiň möhümdigi bardy diýip, bu orada alınıp barlayan işleri düýpli seljermegi tapşyrdy. Şu meseleler wagtda çykyş edenler işleri milli liderimiziň talap etişi ýaly gurap, öňde goýulan wediýetleri ýerine ýetirmek boýunça pikir açdylar. Hemde bellenlen işleriň maksada laýyk berja edilmegini gazanmak uğruna tagalaryň gaýgyrylman işlenjekdigini anyrly. Masadyň dowamyny paýtatymyzy hormat prezidentimiziň talap etişi ýaly derejede durmuş ykdysadyny ösdürmegiň meselelerini araldy. Maksat aýratynam degişli düzümleriň işini kämilleşdirmek, olaryň öňde durýan wediýetler ören jogapkärçilikli çemeleşmeklerini üpçün etmek bilen baglanşyk meseleleň milli liderimiziň baş talabydygy bellendi. Maksatda çykyş edenler döwlet başlarymyzyň garaşdygynyň 30 ýyllyk şany senesini münasip dawarlandyrmak maksady bilen bellenlen işleri hormat prezidentimizin talap etişi ýaly ýokary derejede ýerine ýetirmek üçin tagalaryny gaýgyrmajakdyklaryny inanyrdylar. Bilim, ilim, saglyk goraş we sport ulgamlarynyň ýolbaşlarynyň we işgärleriniň geçirilen maksadatynyň gün tertibine girdilen esas meseleler hormat prezidentimizin şu ýylyň 8 aýynda ýerine ýetirilen işleriň jenderine başlanyp geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisinde ulgamyň ýolbaşlaryna beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek üçin amala aşyrmaly çäýler keskitlemekden ibaret boldy. Mälim bolşýar döwlet başlarymyz ýaşlaryň öz mümkinçiliklerini amala aşyrmaklary, şahsiýet hökmünde başarnyklaryny görkezmekler üçin ähli şertleri döretmegiň berurdugyny ýakydy. Milli liderimiziň bu ileri tutulýan ulgamy maýa goýumlaryny gönükdirmegiň wajypdygyny üns çekip, munyň ýaş nesliň sebitleri hemde tutuş ýurdumyzda dolandyrmak we ösdürmek işini mundan beýlegem işçiň gatnaşmagyna mümkinçilik berjekdigini belledi. Maksatda döwlet başlarymyzyň ulgamyň işgärleriniň öňüne goýan wediýetleriniň ören uly ähmiýeti bardy giňişleýin durulyp geçirildi. Şunyň bilen maglykda milli saglyk goraş ulgamyny mundan beýlegem döwrwap ýagdaýa getirmek işleriniň dowam etdirilmeligi, lukmançylyk ilminiň öňde barça gadananlarynyň tejribe giňden ornaşdyrylmalygy bardy bellenip geçirildi. Hormat prezidentimiz durly kesellerin aýratynam ýokunç kesellerin öňüni almagyň, olar anyklamagyň we bejermegiň iňkädirlik zaman usullaryny ýezgiderli öwrenmegiň, hemde ulanmagyň möhümdigini hemişe belleýär. Şu maksat bilen bu orada netijeli tejribe alşmak üçin daşary ýurt hyzmatdaşlar bilen ysynçyklы gatnaşyklary berkitmek berurdur. Bu orada döwlet başlarymyzyň görkezýän ýol ýolgularyny eýermeň ýeketek dogry ýol bolup durýanyny üns çekildi. Maksadyň dowamyna häzirki döwürde ýurdumyzyň ilim, bilim ulgamyny, sany tehnologiýalar ornaşdyrmagy dowam etmegiň, bilimiň hiýelini we derejesini ýokurlandyrmagyň möhüm talap bolup durýanyny taly. Bu orada ýabanlandyrylan şäherleriň maksatnamalyň esasy ýygyderli alınıp barylmagyny gazanmagyň berurdugy bellendi. Şeýle maksatda sport ulgamynyň ösdirilmegine döwlet başlarymyzyň neneňsi üns berýänyni taly. Bellenşiýal ýurdumyzda köpçülikden beden terbiýe, sagaldyş hereketini, hemde ýokary netijeli sporty ösdürmek, umumilli derejede durly sport sagaldyş şäherlerini we halkara ýaşlaryny geçirmek döwletimiziň içeri siýasatynyň strategik uğurdur. Ýurdumyzda sagdyn durmuş ölgüleriniň berkidilmegini, köpçülikden beden terbiýanyň we ýokary netijeli sportyň ösdürmegini bu uğurlara möhüm orun degişli bolup durýar. Ministrler kabinetiniň ýanyna Ulaw we Kommunikasiýalar agentliginiň ýolbaşlarynyň we hünermenleriň işgärleriniň gatnaşmagyna geçirilen maksatda bu ulgamda alınıp barlayan işleriň netijeliginiň ýokurlandyrylmalygynyň milli ykdysadymyzyň kuwatlanmagyna bolşaly halkara hyzmatdaşlygynyň işçiňleşdirilmegine de ähmiýetligi bellenli. Hormat prezidentimiziň toplumda işleriň talaba laýyk alınıp barylmagyny gazanmak barada beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek ören wajypdygyny taly.
Melim orçal hormat prezidentimiň minister kabinetiniň şuýlyň 8 aýynyň durmuş ykdysady görkezleriniň jemlerine başlap geçiren meclisinde geljekde de ulaw we aragatnyş ulgamynyň işini sağlaşykly hemde netijeli üpçün etmek üçin ähli tagalalar etmeň berurdugyny belledi. Hemde bu ulgamyň ýurdumyň okgunly durmuş ykdysady ösüşiniň möhüm şerti bolup durýanyny aýtdy. Şunun bilen maglykda milli liderimiz öňde durýan wezipeler kesgitläp, bu ulgamyň işiniň düşewüntdigini ýokulandyrmak, agentliklaryň işlerini şol sany öňde barjy sany tehnologiýalar ornaşdyrma arkaly kämilleşdirme üçin bar bolan mümkinçilikleri dogry herekete getirmeň berurdugyny bellep, birnäçe anyk tawşyryklar berdi. Maksatda milli liderimiziň beren görkezmelerinden uranlyp, berur çäler görmeň möhümdigi aýdyldy. Hemde bu wagtda birnäçe pikir alşmalar boldy. Munan maşgul maksatda asyrlaryň dowamynda Türkmenistanyň beýik ýüpek ýolunyň ýüregi bolanlygy we häzirki döwürde bu ugrun döwürwap derizde dikeldilýänligi bellenilip, ulaw aragatnyşyk toplumynyň bu ugry ösdürmekde aýratyn möhüm orun eýelýänligini ataldy. Şunun bilen maglykda ýurdumyzyň ulaw üstaşyr kuwatyny ösdürmek maksady bilen gurulan döwürwap demir ýol üpçünçilik urgamynyň mümkinçilikleriniň dogry peýdalanmak, maglumat tehnologiýalarynyň bütün dünýä ötüşi bilen aýakdaş gitmek üçin aragatnyşyk hyzmatlarynyň kilini we geçirjilik ukybyny hasam ýokulandyrmak. Baypodogo döwürwap tertimatlar giňden ornaşdyrmak babatda möhüm wezipeleriň durýanlygy bellenildi. Şoň orada işleri ýerine ýetirmek boýunça amalaşdyrmaly çäýlere degişli birnäçe teklipler dinlenildi. Maksatly maslahatlarda çyksa denler, döwlet başçylygymyň tawşyryklarynyň degişli derizde ýerine ýetirme urnu ähli taglalarynyň gaýgyrmajakdyklaryny anandyrdylar. Berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüniň her bir ýyly ykdysady ötüşleri betlenýär. Muňa öýdi Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmaň watan ýylynyň 8 aý üçin häsiýetlidir. Ministrler kabinetiniň mejlisinde bellenişi ýaly ykdysadyýetyň ähli ulgamlaryny gözegine tutulan tepkitleri ýelendi. Maýy goýumlarynyň öýleşdirilýär artdy. Senat puwdagyna täze tepkitleri tarap ynamly barlýar. Muňa öýdi güneşli diýarmyda durnukly ötüşiň ygtybarly üpçün edilýändigini aňlatýar. Şunu amalaşdyrýan işleň ähleti Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumydy durmuş ykdysady taýdan ösdürmek maksatnamatynyň ýerine ýetirilmegine gönükdirdi. Ýurt ötüşlerini önümçilik dödümlerini goşýan goşuntlary sarlamladyr. Aýratyna berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne bina edilen önümçilik toplumlaryny maksady okunly işler uruwaşlanýar. 8 aýyň dowamynda ulanmagy berilen durly maksatly binalar ýurt ötüşleriniň aýdyň misallar diýilip matlagatlarda edilen çykyşlardan ygtally. Önümçiligi täze tehnologiýalar hemde sanly ulgamy ornaşdyrmak, çygymal teristleriniň ulanşynyň netijeligini artdyrmak, täze iş orunlaryny döretmek boýunça işler ýaýwanlandyrmak, ýer bölekleriniň maksady laýyk peýdalanmagyny üpçün etmek, ykdysadyýetyň döwlete degişli däl böleginiň mümkinçiliklerini hasa netijeli peýdalanmak şu döwrüň baş wezipeleri hökmünde öňe sürildi we bu gurlarda wezipeler hakynda jekmejek gurrun edildi. Maslahatlarda hormatly prezidentimiz tarapyndan yglan edilen milli maksatnamalaryň ýerine ýetirilişine münasip goşunt goşmak, halk hojalygynyň ähli ulgamlaryny sanlyk ykdysadyýete geçirmek wezipeler dogrusynda pikir alşyldy. Tutuş ýurdumyz boýunça alynan zähmet önürjiligi ýokarlandy. Milli ykdysadyýetimiziň puwdaklaryny öňde goýulan wezipeler üstünlikli ýerine ýetirildi. Maslahatlarda o senat toplumyna durmuş geçirilýän işler dogrusynda giňişligiň gurrun edildi. Paýta ýygmyny ýokary derejede alyp barmak wezipeler barada maslahatlarda jekmejek gurrun edildi. Şoň ýaly maslahatlarda geljek ýylyň hasyl üçin güýlük bugdaýyň ekişiniň öz wagtyna geçirilmeligi, bu wagtda işler ýokary derejede guramagyň möhümdigi hakynda jekmejek gurrun edildi. Häzirki döwrüň esasy wezipeleriniň biri bolup durýan ýurdumyzyň ilatyny özümizde öndürilýän önümler bilen ygtybarly üpçün etmek, olaň eksportyny artdyrmak derwayt wezipeler maslahatlarda giňden aralanyp maslahatlaşyldy. Şeýlede mallarçylyk puwdagynyň öňünde durýan wezipeler hakynda da maslahatlarda degişli gurrunlar edildi. Ýurdumyzyň ýaşlarynyň sagdyn ruhylent giň dünýä garaýşly adamlar bolup ýetişmekleri üçin döredilýän şertler hakynda da giňişliň durlyk geçildi. Şunda sanly bilim ulgamly ösdürmek hemde ýaşlara daşary ýurt dillerini öwretmek, kämilleşdirmek möhümdigini ünçekildi. Maslahatlarda şu ýylyň dowamyna bellenjek şanly seneleri ýokary derejede bayram edilmeginiň wezipelerini ünçekildi. Gurulýan dawralar adamlaryň goýun isleglerine laýyk gelmeliler. Ýurdumyzyň halk maslahatynyň nowataq mejlisine we beýik garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllyk toýuna taýýarlyk görmek wezipeleri hakynda da maslahatlarda derwayt gurrunlar edildi. Hormatly prezidentimiziň tawşyryklarynyň gelip çykan wezipeler ýerine ýetirmek aýratyn möhümdir. Şu wezipeler ilkinji nowatda ýurdumyzda yglan edilen döwlet adam üçinler diýen hemişelik ýörülgäniň has uruwaşlanmagyny, Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmaň watan ýylynyň üstünlikleri betlenmegini, şanly seneleriň münasip zähmet sowgatlary bilen garşylanmagyny üpçün eder. Muňa öýdi baş maksatdyr. Nurany geljege tarap barýan bagtyarlyk ýoludyr. Şoň şeýle hormatly prezidentimiziň adyna aýdylýan alkyş we hoşallyk sözleri ýürekliň töründen çykýar.
Hormatly adamlar, nu bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 13-nji sentýabrda saat 20-den 14-nji sentýabrda saat 20-nji boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumaty gulugynyň berýän habar bilen tanyş boluň. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, günorta günni ordan tile sekundy 14 metre ýetýän şemal ukfer. Howa gijetine 18-23 gradus, gündüzine 30-35 gradus, kenarky taraplaryň bolsa 24-29 gradus maýl bolar. Ahar welaýatyny az bulut howa bolup, günni ordan tile sekundy 8-13 metre ýetýän şemal ukfer. Howa gijetine 17-22 gradus, gündüzine 30-35 gradus maýl bolar. Mar welaýatyny az bulut howa bolup, Demiradaň günni ordan tile sekundy 7-12 metre ýetýän şemal ukfer. Howa gijetine 14-19 gradus, gündüzine 31-36 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyny az bulut howa bolup, Demiradaň günni ordan tile sekundy 7-12 metre ýetýän şemal ukfer. Howa gijetine 14-19 gradus, gündüzine 31-36 gradus maýl bolar. Daşawd welaýatyny az bulut howa bolup, günni ordan tile sekundy 8-13 metre ýetýän şemal ukfer. Howa gijetine 13-18 gradus, gündüzine 27-32 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda az bulut howa bolup, günni ordan tile sekundy 8-11 metre ýetýän şemal ukfer. Howa gijetine 19-21 gradus, gündüzine 32-34 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça sentýabr aýynyň 14-nä magnetik hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyny arşylýar. Edil watanaşlar, güýt pasyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň ütgeýäniňi nazar alyp, pasynyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi. Şerde häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadydan dokly götürüm artmagy bilen baglanşykly, howa şertleriniň adamyň bedeni ýetirip biläjek oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyl burun örtügini ulanmakly maslahat berýär. Mehriban ýyleşler, bulary berk berjäňiz, ýylyň islenip pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimdi jemleýäs. Berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakly babatlarda düşüresenýär. Ýakly düşen ödenini bolsa halkyň bähfidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoş taýyň ýerdaşlar.